Salam mehribanlar. Gyz durmuşa çykanna şo iň bir tolgundyryjy ýeri gelnanjy gün ejet bilen sagolaşýar. Ejet gelip maňlaýyndan oşaýar, herkim gözüne ýaş aýlaýar. Köpüsi arzu edýär, köpüsi ýok ejetini ýatlaýar, ýa-da öz toýdurmagynaky maňlaýyndan oşap ýetişmedik, şu wagt dünýede ýok ejetini ahmyrly ýatlaýar. Gara herkimde öz ahwaly bolup geçýär. Toýlarda gabat gelýän gelinim bardy bizden duşurak. Ana şol ýalyk wagtyna ataglaýar da şol. Adatda. Onsoň kirejän özünde de şeýle bolan soň ben pahyr ýok da durmuşa çykam. Maňlaýyndan oşap uratmany. Ýalyk bir nemedir diýip kirejädim da ejesini ýatlaýandyr diýip. Soňundan bir görüňde şolluk boýra aglaýar. Hakykatdan ama şu ýagdaýlarda ejesini ýatlaýan. Ýöne men kireçmeýän diýip. Aradol gaçyp giden eken durmuşa. Öýdem biriniň ýekejeği ekeni. Şu atam 2-3 tane gyzym bar diýdi. Şu atymny olar ýetişip durmuşa çykaýmaly ýaşlaryna gyjaglar ekeni. Aglaýa o nägünlük bilen ululjaň ekeniň diýär, nägünlük bilen arzu edýän ekeniň. Men ejemi şo maňlaýymdan oşap elnanjyny uratmak bagyt bar diýär. Ejem arzu edýän bagyt, gyzym ejetiniň arzu edýän bagyt. Men şol mahkum etdim. Öňküräkler has başgaça darken kabul etmändir. Doğulandady. Öýkelede diýär-de ejem pahyr diýär soň 10 ýyl ýaly boldy aradan çykanna diýär. Şopaty ertekler gelmese de barp men ejemiň soňky ýoluny hoşlaşdym. Rady bolýardym bagşly diýip agladym diýip aglaýar. Ejek bolýanym şu mesele şu ata Hudaýa şükür men kän eşdem okuplanyň gyry gaçyp giripdir ýalyp gaçypdyrlar diýip bir ýekdip 3-4 ýyl mundan ola işdädim onu bu golaýda ara dogry maýsam eşdem. Indi şu at ýaşlyň öldür bagtly bolsalar gije goňuşda diýip ejek kakyp görgeli bu at hakykatdan şu 2 sany ýaş jübit bir kiseler şu at şeýle dogry boldy da hakykatdan gije goňuşdalar şu bermäge de gaýly almaga da gaýly. Ýöne bir wagtlar gaçyp gitmek diýen bir düzgünlerim bardy da. Indi oturup kirejäm. Ger obudy da alyp gaçýanam bar, gaçyp gidýänem bar. Ýöne her gede hakykatdan şu gelnanjyda gyzym ejeti bilen hoşlaşýan desturuny taýda diňe şu gelinler alınıp gaçylan ýa-da gaçyp giden gyzlar şu bizden duş bizden soňkurak, bizden öňküräklerde şu düzgünlüň, şolaň ýöň bolan wagtynaky ballar şu gaçyp gitmek, alyp gaçylmak maňlaýyşyňy ýadylan geliniň ýa-da şu duýup görmek, düşünýän, duýmak üçin olaň o duýgulary başyndan geçirip görmeli. Ýa-da öýden gelnanjylap gaýtmak, enäň akpatatyny almak, enäň goňjyny almak, erkek doganlaryň kakan, şolaň sen awra bilen durmuşa çykanyň görmek, buýsunjyny olara bagş etmek, olan bir ulak. Ýaşlyk edip dirsiýänler haýsy, bir allyga düşdük diýenler haýsy, şu oturup kirejäň bolan islendik ýagdaýyny aýdanda da eje ýaly
sana goloy ejýär düşünje adam. Bolmam birdik diýer, "Käbir dagyn guda başga birle guda bolmandan soň başga biri bilen gaçyp gidýärler. O dagyn ejene o wekende alan eken." Şu wagt gyjagalan ejeleri düşünýändirler. Ne unnuk bilen uruldylar, ne unnuk bilen ädimlerine ugunup, bakışlaryna, her söz jagallaryna, her hereketçiklerine ugunup, hiç uruldylar. Adam dogrudan bir gün gaýdaklasyn bir gün şeýle bolaýsa ol ejäni göni ölürýän bolýar. Ondan soň owur günler bolup ýaşap görüp, namus edip, saat edip, soň göräýmäge bir şol ikisi allanany ýaşasa da bolýar. Şonu da şu jaga arzu edilen islegler, şulatlar bolmapda. Şoň üçin inniki ýaşlara nesihatymyz ejeleri şo bagtdan mahrum etmek. Ejeler siz maňlaýyňyzdan owşap, uruşsalar, olaň depesi goýoga dirýär. Goý ähli gyjagalar bagtly bolsunlar. Goý edilsin, gelnanjylap gitsinler. Ondan da iň bir tulgundyrjy ýeri ene öz baglasynyň maňlaýyndan owşap ak bagyt arzu etsin. Şol ak bagyt bilen şol gelnanjydan giden gyzam şol ojukda, şol öýde bileje garasynlar. Olam öz çagaçyny şet burusyn, şet bir dogamy bolsun Allah'a.